Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Aziz Müslümanlar, bugün inşallah Teala Rahman sizlere bir e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerinden olan hacamat diyen işi görkezecektim. Bu bizim kardeşimiz elhamdülillah. Köp yıllardan beri kelle ağrı kezeri var. Kellesi ağrı. Şu an inşallah biz hacamat ettik. Sizlere görkezecek. Elbette inşallah biz Biz hem Peygamber Muhammed Aleyhisselam yoluna gitmegimiz gerek, Muhammed Aleyhisselam sünnetlerini diriltmegimiz gerek. Şonuň üçin öňe tarap hereket etmek gerek. Ana görüň häzir bu gardaşymyzyň kelle agyry keseli bar. Bizim türkmenler çahyza da diýýär muňa. Fazla çahyza da diýýär. Indi şoňa inşallah biz hajamat edýäs. Agamyz saçyny gyrdyryp geldi. E, takyrlatyp geldi. Häzir şunu inşallah kellesinden näçe ýyldan bäri agyryp gelen keseline hajamat edýär. Bu Muhammed Aleyhisselam sünnetlerinden azaplanýar. Şunu bu tarafa. Ona koyduk. Koyandan sonra ona özünün spesial bankaları var. El hacame. El hacame. Biz taraflarda köp adam bilmiyor mu? Diňe banka koymany bilýär adamlara. Banka koyansoň kesmäni bilmeýär köp adam. Inşallah bizem hökümetimizde şoňa meňzeş hajamat işlerini ýoluna goýmaly Allahyň izni bilen. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ana şu ýerde 32 diýen toçkada alýas. Biraz ýakynla tabi. Böyle böyle keseceğiz Allah'ın izniyle. Yüzünden çalaca çalaca çalaca. Özünün milli san nämeleri var. Kesilen yerleri var. Elbette ya o yana da geç gitmeyin ya bir yana da geç gitmediler. Ondan sonra yine yine bir kişi gelip çekiliyor. Ne görüşünüz ýaly elhamdülillah gallar çykmaga başlady. Çykypdy ýaşuldan. Bu nat мясо под кожу diýen kesel gallar alýar tabi. Oýlamaň bu damardaky gan ekendir diýip oýlamaň. Bu hasta kesel gallar hasaplanýar. Agamyzyň kellesinden görüp dursuňyz çykdy. İnşallah. Bu agzyňyzy açyp gapatyň abi. Görünýän bolsa. Bu hajamat hasta kesel gallary alýar, hasta keselleri alýar. Inşallah biz hem ýurdumyzda elbetde bizde öň edilýärdi bu e, görnüşi. Muň tebabatda da elhamdülillah hem de Sahih Buhari we Müslimlerde hem e, sahih sahih geçi hadisleri bar. Müň derde derman ýa bolmasa ölümden başgaň şifasy diýip aýdýar. Ondan soňra-da Muhammet alaýhyssalam Miraç gijesinde Allah azze we jelle bilen görüşenden soňra melekler Muhammet alaýhyssalama Ýa Resulallah, Allah saňa bedeniň, ruhuň şifasy bolan namazy buýurdy diýýär. Adamyň ruhy hasta bolsa, bedeninde problem bolsa namaz okamasy gerek elbetde. Çünki Kuran okamasy gerek. Ruhuň şifasy Kuran namaz bolsa bedeniň şifasy hajamat diýýär. Melekler aýdýar şony. Alhamdulillah. Hazine görüp durşuňyz ýaly häzir allar ýygylty basýan ýuwaşdan. Elbetde indi biz näçe ýyllap kommunizmiň aşagynda ýaşadyk. Näçe ýyllap şoňa meňzeş dinsizlik zamanynda ýaşadyk. Elbetde halkymyzyň köpüsi bilmeýär. Bilenleri hem hökümet tarapyndan näme problemler bar. Rabbim inşallah biziň ýurdumyzda da bütün äleme-de sünnetiň hikmetlerini bildirsin. Elhamdülillah görüşüňiz ýalyna çykypdy ýavaş ýavaşdan. Görünse inşallah görersiňizler. Internetden hem görüňler bu hajamat diýen zatlar. Häzir bu ýaşulyň häzir bir ýerinden alýas. Ondan soňra 32 diýen toçka da 32. Bu kelläniň inşallah çahyza kesellerine, bilinip bilmeýän kesellere em bolýar. Pamýata da peýdasy bar. Indi pamýata aslynda bu ýerinden peýdasy köp. Pamýata, rama, hafiza. Bu ýerlerem bar, ýöne bu ýerler bar. Bunu 32, 36, 2, 3 diýen 1, 55, 4, 5 diýen ýerler bular. Elbetde medisina dilinde aýdylýar da. Şonuň üçin halkym inşallah görüňler, biliňler. Haçan şeýle palmançylara, ýa bolmasa sahtagar tebiplere, ýa bolmasa ýalançy dinden bilmeýän mollalar diýip aýdýar özüni aslynda molla däl bular. Elbetde. Şolara baryp haçana çenli şifa izlerler. Allah Azze ve Celle Eş-Şafi. Şifamyzy inşallah Rabbimiz berýär inşallah. Bize aýdyp goýdy Resulullah'yň dili bilen. Näme näme iş etmekligimizi aýdyp goýdy Allah Azze ve Celle. Şonuň üçin agamyzyň e, keseli güýçlegeni bilinipdi, uje dolup başlady. Häzir dolup galjak boldy. Birazdan, birazrakdan soňra inşallah munam alýas. Şoňa meňzeş. Elhamdülillah Rabbil alemin. Bu e, Gan bilen problemini bazılar aýdýar ki, bu gan azalyp galmaýarmy soň diýýär-de. Gan azalyp adam ýykylyp galmaýar. Ýok, bu kesel ganlary alýar, hasta ganlary alýar, hemem wrednyý ganlary alýar. Ä, damardaky gan bolsa, damardaky gan ol nužnyý, wažnyý ganlar hasaplanýar-da. Onsoň bu öýjüklerde ölüp galan ganlary çykaryp taşlaýar, wujudy täzeleýär. Ýaňky aftol täzeleýärler, aftol. Aftol täzeleýärler, filtrleýär mesela maşynynda demiri. Şolar bir de adamy filtrläp taşlaýar. Allahyň izni bilen müň derde derman. Diňe bu häzir islamy ýurtlarda däl, maşallah, köp Ýewropa taraplarda-da, Amerika taraplarda-da muny edýärler. Eger bu hajamaty bir kapyr oýlap tapanda-da, ýa bolmasa bir amerikan ýahudy oýlap tapsady, muny hemme ýere moda ederdi, reklama ederdi bu gawurlar, kapyrlar. Bu indi islamy boldugy üçin hem dini bu sünnet boldugy üçin bütün dünýä hem isläp duranok. Çünki musulmanlar begenip gitmesin, hemme islama geçip gitmesin diýip dur. Eger gerçekten bu Ýewropa tarapdan gelsedi, bu Awropa tarapdan gelsedi, her kes ýapdyrardy muny. Amma bunu islam etdirdiği üçin bizim ata babalarymyz bunu galyberse-de mesela Ibn Sina hem kitaplarynda ýazyp ýazyp dur hemmesi näme edilýär, näme bolýan hakynda. Rabbim inşallah Teala Rahman. Na ýa ýaşulyň kellesine gan dolup barýar. Kellede problem bar eken aldyk. Bir ýaşulyň indi şonda problemleri bar. Kämahal gematoma diýen zatlar bolýar. Adamyň udar bolanda, awariýa zada düşende, ýa bolmasa-da silni bir mazgi sarsma diýer-ä. Beýnä gan guýulýar, eýdýär, beýdýär diýeni, şo mes hajamat aldyran adamda Allahyň izni bilen beýnä gan guýulma diýeni bolmaýar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Az galdy häzir inşallah bizim ýaşulyň kellesinden alýas. Şony näme üçin görkezip durun ki muny men bir hem birinji hajamaty bilsin adamlar diýip durun. Ikinjisi hem bir direkden bir derek pullary töläp nidäki o tabletkalar zatlary iýip ýörmäň. Birinjisi hajamat bolsa, ikinjisi çörek oty, meselem sedene, sedene ýagy diýýär, ýa bolmasa çorny tümen diýen ýag bar. Ölümden başga şifasy elhamdülillah rabbil alemin. Ýene başgalar bar, meselem asal bar, bal bar, bal. Fi fi fiha şifaun linnas diýýär. Fihi Fihi şifaun linnas diýýär Allah azze we jelle Kuranda aýdýar ki. Ana inşallah ýakynladyň. Biz kafany beýle çevir abi. Elhamdülillah rabbil alemin. Ne görüňler. As yık arkaya abi. Maşallah. Görünüyor mu abi? Bu taraftan al yoksa bu tarafa geç o. Bu taraf biraz yana şunu. Maşallah elhamdülillah. Kafayı arkaya çevir abi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Keleden çykan hasta gallardy bular. Elbetde Rabbimiz Azze we Celle gözel isimleriniň hurmatyna Aş-Şafi isminiň hurmatyna şypa bersin bu ýaşulada. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ina şu çykan gallardy bular. Gatap galan gallar. Özü gördüňiz lakgyldap gitdi ýaňy holodets ýaly bolup giden gallary çykardyk. Tamam gardaşlarym Allaha amanet olun inşallah Teala görüşýänçäk. Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuhu.